Salam el hormatly adamlar. Garaştan baqy bir tarap yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şoň Türkmenistanyň prezidenti yurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başdy. Goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Mejlisde yurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine seredildi. Hemem olaň işini mundan beýlegim ösürmek wajyp wezipelerini garaldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Hukuk Kengesiniň azalary, biz şu bilen Türkmenistan Döwlet Hukuk Kengesiniň nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlisde Harbiýan hukuk goraýjy edaralarym 2020-nji ýyl 5 aýyna alyp baran işlerini netijelerini seredip şeýleýärler. Ýurdumyzyň awadançylygyny hem paragaçylygyny üpçün etmäge işli meselelerimizi madde enjamy binýadymy berkitmek hem kämilleşdirmek şeýlem gäwme beýleki soralar aral maslahatlaşar. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Kengesiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogduýewa söz berdi. Günnogduýew yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdynyň uzul beren taşyklar bilen baglykda şu ýylyň ýanwar-maý aýlary aralygyna alınıp baran işler, yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň katarlaryna geçirilen köp ugurly işler hemde ýazgy harby gullugy çağış mögsüminiň barşakyna hatabat berdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, ýöňde durýan möhüm wezipeleri öňe çekmek bilen yurdumyzyň goran şugamynyň häzirki döwrüň taraplaryna dogry kybap gelmeligini bellädi. Harby birikmelerde döwrewap teňkelerin we enjamlaryň ýygydyly gelip gowuşmagy, serkerdeleriň we eskerleriň hemme taraplaryň taýýarlanmagyny hemde hüner derejesiniň ýygydyly ýokarlandyrylmagyny talap edýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz yurdumyzyň harby ýokary okuw mekdeplerine bilim bermek işine we usullaryna aýratyn üns bermegi taşyrdy. Soňra İçeri işler ministri Çakyýew geçen 5 aýda İçeri işler ministrliginiň düzümlerini ýerine getirilen işleriň jemleri, jemgyçyk tertibini saklamak, raýatlarymyzyň kanun hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, düzgün bozmalaryň ýöňüne almak boýunça görülen çereler barada hatabat berdi. Şonuň bilen birlikde ýanyna garşy howpsuzlygy ýokarlandyrmak maksady bilen geçirilen işler barada edildi. Döwlet başlygynda hatabat dinläp, İçeri işler ministrliginiň ähli düzümleriniň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek meselelerini öňe çekdi. Thomas Mögsüminiň başlanmagy bilen baglykda ýanyna garşy düzgünleri berja etmek boýunça çereleri güýçlendirmek tapşyryldy. Hormatly prezidentimiz ýol hereketiniň howpsuzlygyny üçin edýän döwrewap teň serişleri we ulganlary işin ornaşdyrmagyň möhümdigi barada aýdyp, bu işleriň ýol ulak hadisalarynyň düremeginiň öňüne almagyň netijeligini ýokarlandyrmaga ýardam etmeligini belledi. Soňra döwlet serket gullugynyň başlygy Durduýew bir karar watanymyzyň mukaddes çäklerini goramak boýunça şu ýylyň 5 aýyna görülen anyk çereler barada hatabat berdi. Şeýle hem gullugyň maddi enjamyny binýadyny berkitmek hemde harby gullukçylaryň bir kemsiz gulluk etmek üçin degişli şertleri döretmek meseleleri boýunça hatabat berildi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, Türkmenistanyň dünýäniň ähli döwletleri bilen paragaçlyk tüýjülükli we dostluk gatnaşyklary berkitmek işini serket goşunlarynyň eýleýän orny belledi. Döwlet başlarymyza gullugyň üstüne ýüklenilen borçlary amala aşyrmakda şol ýerelgerlerden uğralmalygyny, ata watanymyzyň uğur ýerdäki we deňizdäki serketleriniň ellegirilmesizligini üpçün etmek üçin degişli çäreleriň görülmeligini, gullugyň düzümindäki desgalary döwrewaplaşdyrmak hemde harby gullukçylaryň hüner derejesini ýokarlandyrmak işleriň başyna berip gödekçilik etmegi taşyrdy. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Haliýew döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklarynyň ýerine getirilýi, şol sanyna döwrüň taraplaryna laýyklykda kadiýet ulgamyny mundan meýlekde ösürmek boýunça geçen 5 aýda geçirilen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, kanunçylygyň berja edilmegine, hukuksanyna kadiýetleriň çykarýan kararlarynyň we çözgütleriniň adalatlylygyna bir gödekçilik öpçün etmek babatda görkezmeler berdi. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarymyz netijeli kadiýet önümçük işine ähli şertler döretmegiň zerurdygyny, şoňa görä-de kadiýetlaryň hüner derejesiniň ýygydyly ýokarlandyrylmagyna aýratyn üns berilmeligini aýdyp, bu babatda anyk görkezmeler berdi. Mejlisiň başynda döwlet başlarymyza kadylary wezipe bellemek hemde wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resminama görçekdi. Soňra baş prokuror Attaýew şu ýylyň ýanwar-maý aýlary aralygyna ýerine getirilen işler, hereket edýän gadyraşdyrjy hukuknamalarynyň puto ýerine getirilmegine gödekçilik etmek bilen bagly işler barada hatabat berdi.
Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, kanunlaryň bir edilmegini öpsün etmekde, hemde bir kanun hereketleriň istenlik görnüşleriniň öňüne almakda, prokuratura idaralaryna ähmiýetli orun berilýänini bellemek bilen bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Annaýew garamagyndaky düzümleriň şu ýylyň 5 aýyna ýerine ýetiren işleri hemde ýurdumyzda kanunçylyk we düzgün tertibi üçin etmek boýunça döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklarynyň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Şeýlekem hünärmenler taýýarlamak hemde işgärleriň tejribesini ýygyderlik kämilleşdirmek we ýokarlandyrmak meseleleri barada edildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň alyp barýan işlerine üns çekmek bilen halkymyzyň asuda, dürüjlükli durmuşynyň, jemgyýetimiziň bütünlüğiniň we jebisliginiň üstünlerini pogtlandyrmak üçin toplumlaryň çäreleriň durmuşa geçirilmeligini taşyrdy. Soňra Adalet ministri Muhammedow kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň 5 aýyna alınıp barlan toplumlaryň çäreler barada hatabat berdi. Kazakistan'a iqtisadiyetimiziň dürli pudoklaryna oňyn özgertmeleriň amala aşyrmagyna ýardam etjek kanunlary we kadraşdyrjy hukuknamalaryny kämilleşdirmek hemde döwre wagtlaşdyrmak boýunça teklipleri işläp taýýarlamak bilen alınıp barlan işler hakkında hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, hukuk ulgamyna geçirilýän özgertmeleriň möhümdigini belledi. Şol özgertmeleriň çäklerini Türkmenistanyň kanunçylygy halkary ölçeglerine kybap getirilýär. Hukuk sowatlylygyny üpsün etmek ministrligiň esasy wezipeleriniň hatarına durýar diýip döwlet başlarymyz we orada işleriň degişli derejede gurulmagyny hemde raýatlarymyza hukuk kömeginiň berilmegini taşyrdy. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew şu ýylyň ýanwar-may aýlary aralygynda gümrük gullugy tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Bellenşýäli işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça işler ýygyderli geçirilip, bu orada ýöňde bar tejribe işiň öwrenilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gullugyň öňünde durýan esasy wezipelere üns çekdi. Bu ýurda amala aşyrylýan çäreleriň daşary ykdysady işleri alyp barmak hemde ýurdumyzyň ykdysady howpsuzlygyny goramak üçin amatly şertler döretmek maksady bilen gümrük düzgün kadrlaryny kämilleşdirmäge gönükdirilmeligini belledi. Şeýlekem hormatly prezidentime de gümrük gullugynyň ähli düzümlerini netijeligi ýokarlandyrmagyň, pugdagary maglumatlary alşmak üçin döwrewat tehnologiýalary işin gornaşdyrmagyň zerurlygyny bellep, bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Urdow ýylyň başyndan bäri geçirilenini kämilleşdirmek hemde döwrewatlaşdyrmak boýunça ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlanan taşyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, döwlet migrasiýa gullugynyň işgärleriniň degişli orada geçirilýän tiýadaty netijeli amala aşyrmak bilen Türkmenistanyň awraýynyň hasa artmagyna ýardam etmeliklerini belledi. Şunun bilen baglanykda degişli orada dünýäniň täze gadaranlaryna ulanmak arkaly geçirilýän döwlet tiýadatynyň esasy gurbalan halkara hyzmatdaşlygyny hasa giňeltmek zerurdur. Döwlet başlarymyzy öňde barjy dünýä tejribesini işiň öwrenmegi we ornaşdyrmagy, şeýlekem ýaş hünärmenleri taýýarlamagy dowam etmeligini aýdyp, bu babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow şu ýylyň geçen 5 aýyna ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem milli liderimiziň başyna başlan giňerimli harby özgertmelerini üstünlikli ýerine ýetirmek, milli howpsuzlygy pogtlandyrmak hemde jemgyýetimizde asudalyk we awadançylygy saklamak maksady bilen amala aşyrylýan toplumlaryň çäreler barada hatabat berildi. Meclisiň başynda döwlet başlarymyzyň ulul beren taşyklaryna laýyklykda taýýarlanan atgananyň tasamlary gödürlenildi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, harby we hukuk goraýjy idaralary tarapyndan amala aşyrylýan düýpli özgertmeleriň başyna üns çekip, ýaraglyk güýçlerimizin kuwatyny berkitmegiň maddi enjamyň bunyadyny döwre wagtlaşdyrmaga gönükdirilen anyk çäreleri geljekde de durmuşa geçirmegiň möhümdigini aýtdy. Döwlet başlarymyzy halkymyzyň asuda we bagtly durmuşyny üpsün etmäge gönükdirilen goranç käfiýetli harby doktrina üýtgüsi erilmegini bir gözegçilikde saklamak babatda anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de ködürlünün tasamalara birnäçe bellikler aýdyp, hemde degişli dözüşlerge girdip, onuň häzirki döwrüň talaplaryna doly alaýyk gelmeligini belledi. Onu atlary saklamak, feýslemek we türgünleşdirmek işleriniň netijeli gurulmagy gözeňde tutulmalylar. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly türkmeniň buýsanjy we baýlygy hadaplanýan begişli bedewlerimiziň ata watanymyzyň dürüjlügiň we ösüşiň täze bilentliklerine tarap batly adamlarynyň beýanydygyny belledi. Geçmişde bolşýaly ýyldan ýuruk begişli bedewlerimiz häzirem watan goraçlarynyň ygtybarly kömekçileri bolup durýarlar.
Meclisin ahyrynda döwlet başlarymyz diňe goran şäherletine ýa bolan harby doktrinaryň ýurdumyzda ösdürmegiň esasy ýörelgelerini hemme tarapdan kybap getirmek bilen harby ulgamda bir bitewi döwlet siýasatyny ýöretmäge gönükdirlerini beýledi. Şonuň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz döwletimiz tarapyndan geljekde de harby we hukuk goragy idaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň üstüne täze teň serişleri we enjamlar bilen getirmek, harby gullukçylaryň bir kemsiz gulluk etmek we oňoýly ýaşamak üçin has amatly şertleri döretmek üçin degişli çäreleriň görüljekdigini beýledi. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Meclis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary bir şunun bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisine geçirip durýar. Men esasy gereğini bir can sağlygy, mehribanlykyny, asudawadan hem bakça durmuşda ýaşamy orun alyp baran jogapkärlik gulluklarymyzy, ulusçylyklary hem maşgala wadançylygyny arzu edýär. Ene bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker etminamalary bilen tanşydýas. Türkmenistanyň kadiýetleriniň kadrlaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Kadiýet hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 54-nji we 56-njy maddalaryna laýyklykda karar edýän. Bazar gelle Ýazy Muradowy Daşow welaýatynyň Daşow şäher kadiýetiniň başlyk wezipesine bellep, ony Ahal welaýatynyň kadiýetiniň başlygynyň ornwasary wezipesinden boşatmaly. Oğul Teç Uradaliyevna Ýazmamedowany ygtyýarlyklaryň möhletiniň tamamlanynyň sebäpli Aşgabat şäheriniň köpetdäki etrap kadiýetiniň kadysy wezipesinden boşatmaly. Kakamrat Muhammed Durdoýewich Taňryguly ygtyýarlyklaryň möhletiniň tamamlanynyň sebäpli Ahal welaýatynyň kaka etrap kadiýetiniň kadysy wezipesinden boşatmaly. Beşim Ataýew ygtyýarlyklaryň möhletiniň tamamlanynyň sebäpli Daşow welaýatynyň Daşow şäher kadiýetiniň başlyk wezipesinden boşatmaly. Nurteç Hudaýýarowna Mehmet Ýarowany ygtyýarlyklaryň möhletiniň tamamlanynyň sebäpli Daşow welaýatynyň Saparmura Türkmenbaşy etrap kadiýetiniň kadysy wezipesinden boşatmaly. Gowhar Akbarowna Aminowany ygtyýarlyklaryň möhletiniň tamamlanynyň sebäpli Mary welaýatynyň Mary şäher kadiýetiniň kadysy wezipesinden boşatmaly. Ogulgözel Kakajanowna Akaýewany ygtyýarlyklaryň möhletiniň tamamlanynyň sebäpli Mary welaýatynyň Mary şäher kadiýetiniň administratiw we ýerine ýetiriş önümçüligi boýunça kadysy wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başdy Gurbanoğly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky Döwlet komitetining sport teleýaýlymynyň baş redaktory Anna Murad Çarewich Gelliýew Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky Döwlet komitetining sport teleýaýlymynyň başlygynyň wezipesini wagtlyň ýerine ýetirmekden boşadyrly. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Saparguly Muhammed Gurbanowyç Öwezberdiýew Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky Döwlet komitetining sport teleýaýlymynyň başlyk wezipesine bellenildi. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň daşy gurşaw gorumak ulgamynyň işgärlerini iýeren gutlugy bilen tanşydýas. Hormatly daşy gurşaw gorumak ulgamynyň işgärleri, ediz watandaşlar, size ýurdumyzda Türkmenistan betaraplyk mekany diýilip aglan edilen ýyly giňden bellenýän daşy gurşaw gorumyň bütün dünýä güni münasibetli tüýsürekde otlaýan. Biziň ata-babalarymyz ýaşaýyşyň çeşmesi bolan gözül tabiatymyz bilen sazlaşykda ýaşamagyň inçe usullaryny döredipdirler. Asyrlyň dowamyna halkymyzyň durmuşyna, milli däp desturlaryny berk ornaşan daşy gurşawyň arasynda saklanmagyna gönükdirilen şeýle ýörelgeler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe täze many mazmuny ege bolýar. Halkymyzyň gadymyetden gelýän bu insanperwer däpleri häzirki döwürde adamzatyň ähli meseleleriniň ygtybarly çözgütlerini tapmagy gönükdirilýän düýpli çäreleri bilen utgaşyp barha ösdürilýär. Ýurdumyzda alınıp berilýän döwlet ekologiýa siýasatynyň esasy maksady halkymyzyň arasynda daşy gurşawda ýaşamagyny öpçül etmekden, tebigy baýlyklarymyzy aýagly peýdalanmakdan we geljeki nesillerimize has gözül görnüşde getirmekden bu ugurda sevti halkara derejesinde ygtybarly hyzmatdaşlygy alyp barmakdan ibaretdir.
Edidi vatandaşlar. Garışta diyarmızda amalaşırlayan her bir döwlet maksatnamasy halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam gowlandyrmagy, hem iqtisadiýetimiziň ähli puduklaryny depgülini ösdürmäge, şeýle-de daş gurşawa ziýansyz bolan önümçülükleri döretmäge gönükdirlenir. Häzirki döwürde ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek, howanyň üýtgemegi barada Türkmenistanyň milli strategiýasyny we milli tokuy maksatnamasyny öňde goýulan wezipler üstünlikli durmuşa geçirmek, diyarmyzy bagy bostanlygy öwürmek, oň ösümlik we haýwanat dünýäsine baýlaşdyrmak, gözel tebigatymyzy aýagly saklamak goýunça döwletimiz tarapyndan maksatnamaly işler amala aşyrylýar. Berkarar watanymyzda daş gurşawy gorumak ulgamynyň kanunçylyk binýadyny hasam berkitmek we kämilleşdirmek goýunça da netijeli işleri alyp barylýar. Bu ulgamda hereket edýän kanunçylygyň kämilleşdirmegi, gözel diyarmyzy bagy bostanlygy öwürmek goýunça alyp barylýan işler hasam ýaýbanlandyrylmagy, ekologiýa we daş gurşawy gorumak goýunça halkara maslahatlarynyň ýurdumyzda ýetirli geçirilmegi döwlet ekologiýa siýasatymyzyň üstünlikli amala aşyrylýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Edidi vatandaşlar, Garaşda Türkmenistan daş gurşawy gorumak babatda umumy adamzat bähwitli içeri daşary siýasaty alyp barýar. Sebebi durnukly ösüşi gazanmakda halkara tagalarlaryna ýardam bermek döwletimiziň daşary siýasatynyň ören möhüm ogrudyr. Birleşen Milletler Guramasynyň daş gurşawy boýunça konwensiýalarynyň 10-çysyna goşulmak bilen ýurdumyzda durnukly ösüş babatda dünýä jemgyýetçiliginiň öňüne goýulan meseleleri çözmäge düýpli çemeleşýär. Bu ogurda biz Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy we daşy gurşaw boýunça maksatnamasy, azyk we owy hojuluk boýunça guramasy, bütün dünýä ekologiýa gaznasy, araly halas etmen halkara gaznasy, Merkezi Aziýanyň Sewitlerin ekologiýa merkezi, Germaniýanyň halkara hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýeti ýaly köp sanly halkara we sewit guramalary bilen ýetirli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Hemem ekologiýa awadançylygy öpçün etmäge gönükdirilen täze başlanýşlary bilen çykyş edýär. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň mejlislerine durnukly ösüş boýunça ýokary derejedäki maslahatlarda daş gurşawy gorap saklamak, suw energetika tirişdelerini aýagly peýdalanmak we azyk howpsuzlygyny öpçün etmek, tebigy betbagçylyklaryň töwekelçiligini azaltmak boýunça başlanýşlary öňe sürdi. Aralyýa Kasewtiň ekologiýa meselelerini toplumdan çözmek, Hazar deňziň ekologiýa awadançylygyny gorap saklamak boýunça sewit we dünýä ähmiýetli täze tekliplerini beýan etdi. Birleşen Milletler Guramasyna agza ýurtlar tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksatlarynyň ýurdumyzda üstünlikli durmuşa geçirilmegi biziň bu döwürde başlanýşlarymyzyň işüdini öz beýany tapýanyny dogly şaýatlygy diýär. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan howanyň üýtgemegi boýunça täze halkara alalaşanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen araly halas etmeň halkara gaznasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk atly kararnamanyň Hazar ýaky döwletleriň başdanlary tarapyndan birnäçe alalaşyklaryň kabul edilmegi garaşda döwletimiziň halkara derejesini öňe süren teklipleriniň we başlanýşlarynyň dünýä jemgyýetçiligine giň golluk tapýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Hormatly daşy gurşawy gorumak ulgamynyň eşgärleri, edidi watandaşlar, sizi daşy gurşawy gorumagyň bütün dünýä güni bilen ýene-de bir gezek tüý sürekden gutlaýan, size berk jan saglyk, maşgaly awadançylygyň we gözel diýarymyzda daşy gurşawy gorap saklamak, hemem ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek uguruny alyp barýan asylly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Şogun Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň daşary işler ministrlikleriniň arasynda onlaýn görnüşinde geçirilen siýasy geňeşmelerde gün tertibine iki taraply hyzmatdaşlygy ösürmek hemem oň geljegi baradaky meseleler girdildi. Duşu gatnaşyjylar özara bähitli hyzmatdaşlygyň sowda ykdysady ulgam, ýangyç energetika, uly kommunikasiýa, bank mali ulgamy, ilim, bilim, saglyk, meden ansanperweriýal strategik ugrlarda gatnaşyklary hasa depkinleşdirmek boýunça pikir açdylar. Mali we ykdysadyýat ministrligine ykdysady, ilmi, tehnik we meden hyzmatdaşlyk boýunça belelikdäki türkmen tatar iş toparynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna video maslahat görnüşinde iş maslahaty geçirildi. Duşuň dowamyny ykdysadyýatyň durly pudoklaryny özara bähitli hyzmatdaşlygy ösdürmek, iş toparynyň 6-njy mejlisiniň çözgütleriniň durmuşa geçirilişi baradaky meseleleri garaldy. Türkmenistanyň energetika ministrliginiň Owansana degişli kampaniýasynyň we Çalyk Holding kampaniýasynyň ýolbaşçylarynyň arasynda gün video aragatnaşy arkaly 3 tarapdan gepleşikler geçirildi.
Onu Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçircisinin guruluşy boýunça amalaşylan işler ara anyp maslahatlaşylan meseleler boldy. Neftgaz toplumynyň merkezi binasyna Italiýa Respublikasynyň Eni kompaniýasynyň Merkezi Aziýa boýunça ýerine ýetirji direktory Lukoy Vignatsew bilen online duşuşy geçirildi. Duşuşa Türkmenistanyň prezidentiniň neftgaz meseleleri boýunça geňeşçisi Qaqaýew gatnaşdy. Gepleşikleriň barşynda dünýäniň energetika bazarlarynyň ösüşine, häzirki ýagdaý we äklim meýilleri nazar almak bilen ýanyç energetika ulgamyna hyzmatdaşlygyň durly uğurlary ara anyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde ýurdumyzdaky özgertmelere bagyşlanan çäreleri işçiň käseti tebeslenýär. Olaň ählisi hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähidine gönükdirilen işleriň öz bolşy beýanyna urlýar. Türkmenistanyň mezliyetiniň we Aşgabat şäher saglyk goruş müdürliginiň kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň hemem Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyna sagdyn jemgyýet gülleýän ýurda atly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň ýokary gazetiniň guramagyna daşky gurşaw goramagyň bütün dünýä günü münasibetli. Tebigaty goramak bagtyar durmuşyň kepilatly okuw maslahaty geçirildi. Şeýle maslahat Türkmenistanyň döwlet serhet gullugy tarapyndan geçirildi. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde daşky gurşaw goramagyň bütün dünýä günü münasibetli. Demokratik partiýanyň siýasy geňeşiniň we Demokratik partiýanyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna hormatly arkadagymyň ekologiýa siýasaty awadan durmuşyň kepilatly maslahat geçirildi. Şeýle maslahat Agrar partiýanyň guramagyna da geçirildi. Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde daşky gurşaw goramagyň bütün dünýä gününe bagyşlanylyp, Türkmenistanyň hemýeşilik beýtaraplyk siýasaty ekologiýa awadançylygynyň üpçün edilmeginiň ygtybarly ýollar atly ilmi usul maslahat geçirildi. Murat Garriýew adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde geçirilen ilmi maslahat ekologiýa we daşky gurşaw goramagyň meseleleri berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň maksadydyr diýilip atlandyryldy. Türkmen Owa Hojalygy Institutynyň Owa Hojalyk ilmi öňümçilik merkeziniň Aktepe ilmi öňümçilik sine hojalygyny amala asyrlayan giň erimli işler daşky gurşaw goramak boýunça amala asyrlayan çäreler bilen utgaşýar. Bu ýokary okuw mektebiniň agroekologiýa hünäriniň talipleri nazar alan bilimlerini tejribelikligiň üstü bilen hasa kämilleşdirmek maksadyna Aktepe ilmi öňümçilik sine hojalygyna bolup, ilmi esasy ösdürilip ýetişdirilen meýweli baglaryň hasarynyň mukdaryny kesgitlemek, olary durly görnüşli ziýankeşlerden goramak işleri bilen içgin tanış bollar. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň şäherinde ýerleşen Zoologiýa muzeýine geçirilen çäre daşky gurşaw goramagyň bütün dünýä gününiň dawaralary bilen bagly boldy. Murat Garriýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň Inäniň we çaganyň saglygyny goraş okuw ilmi merkeziniň çaganyň erki ötüşi bagtyar geljegiň esasy atly ilmi maglumatlaryň işiň häsiýeti betlendi. Paýtagtymyzdaky sport mehmanhanatyna Türkmenistanyň Gyzylýarmay milli jemgyýetiniň guramagyna sagdyn durmuş ýörelgelerine eýermek, möhümleýin ýokunç keseliň öňüne almaklyga bagyşlanyp wagtyn etigat okuw şähereti geçirildi. Gyzylýarmay milli jemgyýetiniň welaýet bölümleriniň işgärleriniň we meýletinçileriniň gatnaşmagyna geçirilen şäherede saglyk döwlet maksatnamatynyň şäherlerine, ilatyň arasyna köpçülikleýin öňüne alýş işlerini geçirmek barada many mazmuny betlenen gurrun edildi. Bu ýerde sagdyn durmuş ýörelgesi, beden terbiýe we sportyň saglyga peýdasy, köpçülikleýin öňüne alýş saglyk barlyklaryndan geçmekligiň ähmiýeti, yaramaz enlikliň adam saglygyna we jemgyýete ýetirýän ziýanly täsirleri barada anyk misallara salgylanyp gurrun edildi. Gökderi jülgetnek merkezlerde dinzalyan çağalar bilen Türkmenistanyň mezliyetiniň deputatlarynyň, bilim ministrliginiň wekilleri bilen bilelikde geçirilen duşuk ören netijeli boldy. Çağalyň dinjaşyny ýokary derejede geçirmek üçin bilim, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleri tarapyndan tasdiklanan meýilname esasında durly çäreler geçirilýär. Merkezlerde adada adynaky Türkmen milli dünýä dilleri, Türkmen döwlet medeniýet, Seýitnazar Seýda adynaky Türkmen döwlet muallimçilik institutlarynyň, Magtumly adynaky Türkmen döwlet uniwersitetiniň tejribelikdäki talipleri çağalyň wagtlaryny hoş geçirmekler üçin gyzykly çäreler guraýarlar. Orta mekteplerde döredilen çağalyň tomutky din jaş meýdançalarynda da talawlaýyk işler alınıp barýar. Bu işleň ýokary guramaçylygy Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi tarapyndan amala asyrylýar. Ýa-ni ýakynda ýurdumyzda döredilen Türkmen Alaway Etleri Assosiasiýasy hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipleri babatda milli itişnaslyk mektebiniň eň oňat däpläriniň nesilden nesile geçirilmegine, halk seçkiçiliginiň usullaryny kemem dünýä ilminiň häzirki zaman gadananlaryny bilen Alawaylary eýdigderli esasy hasaba almagy we köpeltmäge ýardam berýär. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Türkmen Alaway tohumly etleri köpeldiş we käýimleşdiriş merkezimi bu assosiasiýanyň agdalygyny kabul edilip Alawaylyň özgürlükli tohumyny aýagly saklamak babatynda netijeli işler durmuşa geçirýär.
Pederlerimizin tutan yerli zähmeti hem de ýerginsiz aladasy bilen seçilip, terbiýelenip, häzirki döwre ýetirilen we paýlygyň nusgasy derejesinde kämilleşdirilen türkmen alawaýlary halkymyzyň guwanjydyr we buýsanjydyr. Türkmen Alawaýtlar Assosiasiýasynyň döredilmegi bolsa, türkmen alawaýlarynyň tohumynyň araslygyny saklamagy, täze ugurlaryny döretmäge we sanyny artdyrmaga gönükdirilen alma seçkiçilik işini alyp barmakda uly ähmiýete eýe boldy. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna türkmen alawaýlaryny ýetişdirmek babatynda uly işler alınıp barlýar. Şu ýylyň başynda Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň türkmen alawaý tohumytleri köpeldiş we kämilleşdiriş merkeziniň täze binalar toplumynyň dabarly ýagdaýda asyl gulanmaga berilmegi muň suwutnamasydyr. Merkezde itleň tohum arasalygyny, okuw türgönleşik işleriniň geçerisinde uly üns berilýär. Jemi 200 iteni ýetlenen merkezde veterinar lukmanlar we tohum itleň seçgisi bilen baglanyşykly iş alyp barýan. Olary gözükdirip, okuw sapaklaryny guraýan, türgönleşdirýän, ýörüýte hünärmen harby gullukçylar zähmet çekýärler. Itleň ýaş aýratynlyklaryna görä, ýaş itleň we uly itleň saklanýan, gezdirilýän we türgönleşdirilýän ýerler hem aýratynlykda bolup, merkezde olar üçin hojalyk, okuw binalary, veterinar, sergi meýdançasy gödeginde tutulupdyr. Itleri serhet goragyna peýdalanmak üçin olar heniz güjüklükden türgünleşdirilýär. We 1,5-2 ýaşlaryna serhet galalaryny, harby bölümlere ugradylyp, hersiniň öz okuyup başarynyna görä aýratynlykda dol gullukda ulanmak meýilleşdirilýär. Bu ýerde alawaýtlaryny ýededici hünärmen harby gullukçylygyň gatnaşmagyna ýygyderli okuw sapaklary geçirilýär. Hormatly prezidentimiziň türkmen alawaý atly kitaby olar üçin gymmatly gollanmadyr. Ma'lum bolşýaly ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň türkmen edermen ýörüýte maksatly toparlarynyň nyşany gojurly alawaýdyr. Olaň ýeň nyşanyna hemise wepaly dost we gaýdygsyz goragçy bolan türkmen alawaýynyň şekli ýerleşdirildi. Hormatly prezidentimiziň parazatly başlangyjy we ajaýyp teklibi esasynda döredilen Türkmenistanyň türkmen edermen medalyna da türkmen alawaýynyň şekli ýerleşdirildi. Häzirki wagtda ýurdumyzyň dost soňanlyk serhediniň goragyna türkmen alawaýlarynyň çekilmegi, olaň eskerler bilen den hatarda tapşyryklara gatnamagy, gerek ýerinde sakçy, goragçy wezipelerini ýerine ýetirmekleri döwlet serhet gullugynyň ajaýyp üstünlikleriniň biridir. Hormatly belen serkerde başymyzyň Sagır soýunçy harby gullugy geçýän harby gullukçylary Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden, beýleki goşunlarynyň harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırylşy hakynda kabul eden permanently laýyklykda harby gullugy çağırmaga degisi bolan raýatlarymyz bilen Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň türkmen alawaý tohumly itleri köpeldiş we kämilleşdiriş merkezine gedelen suruldy. 3 ýylyny Türkmenistanyň Mehriban arkadağymyzyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen 2018-nji ýylda esaslandyrylan Bütün dünýä velosiped güni giňden belenildi. Tutuş ýurdumyz boýunça şaý ýollary we köçülere sagdan durmuş ýörülgesine egerýänliň köp sanlysy çykdylar. Şonuň bilen birlikde ekologiýa meselesi, sagdan daşy gurşawy öpçün etmek velosiped gününiň çäreleriniň esasy maksatlarynyň biri bolup durýar. Paýtatymyzda bu çäreniň awtoluksyz günüp aglan edilmegi özüniň oňy netijesini berdi. Ekologiýa awadançylyk hakyndaky alada Mehriban arkadamy tarapyndan alınıp barılan durmuş uğurlu siýasatyň aýrylmaz bölegidir. Türkmen halkynyň her bir raýatyň many-mazmunly we bagtyar durmuşy, sagdynlygy bu siýasatyň ödenlidir diýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýy amatly diýilip häsiýetlendirilýär. Mehriban arkadamyz bu mesele aýratyn üns berýär. Milli liderimiziň tapşyrygy boýunça Owajalyk we Daşgurşaw goramak ministrliginiň ekologiýa gödegçilik gullugy tarapyndan paýtagtymyzda 3-nji ýylyny hereketleriň çäklendirilmeginiň atmosfera howasynyň täsirine gödegçilik geçirildi. Bir gün öňýände hem de 3-nji ýylda alynan howa nusgalyklarynyň deňeşdirilmegi netijesinde awtolog terişleriniň hereketleriniň degişlikde ziýanly galandylaryň çäklendirilmegi bilen tozanyň möçüri 20 göterim, kükürt dioksidiniň möçüri 10 göterim, azot dioksidiniň möçüri 40 göterim we fenoluň möçüri 2 sepetelli. Şeýlelikde awtologlaryň hereketlerini çäklendirmek çäresi hakykatdan da oňy netije berdi. Paýtagtymyzda howanyň arassaçylyk derejesi epesli ýokarlandy. Futbol boýunça milli çempionatymyzyň 13-nji tapgyryň oýunlaryny şenbe güni badalga beriler. Nowatdaky tapgyryň doşuklary gyzykly häsiýeti bilen tapawutlanar. 13-nji tapgyrda Aşgabat Altynasar, Köpetdağ Şagadam, Energetik Ahal, Nevçi Merw duşur. Paýtagtymyzda geçiriljek oýunlar jankörleriň hünärmenleriň üns merkezine bolar. Geçen tapgyryň netijeliginiň tapawutly bolanyny hem bellerlikdir. Ma'lum bolşaly 12-nji tapgyrda Altynasar Energetigi uly 6 bir hasabyna utdy. Bu netije aratnaşyklaryň futbolçylaryna öňdelik berkitmäge mümkinçilik berdi. Nevçi bilen Aşgabatyň duşugy bir hasabyny tamamlandy.
Ahal bilen köpet dağın oyununa yeňiçi kesiklenmedi. Duşukda nol hasap alındy. Meri bilen şag adamyň duşu gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Mehmançylykda oýnanana garamadan nefti gaçyn işleýän zawodlar toplumynyň topory meýdança eýlerini 2-1 hasabynda utmagy başardy. Bu netije kenar ýakyndaky şäheriň futbolçylaryna öňdäki orlara geçmäge mümkinçilik berdi. Şag adamyň ýygyderli gadynýan üstünligi toporyň belen sepkitleri eýlemegi maksat edilýändigini tasdyklar. 9-njy tapgyrda bolsa şag adam öz meýdançasyna neftçileriň topor bilen geçiren duşuny hem ynamly ýeňiş gadamdy. Şonu neftçe 3-0 hasabynda tekniki utuluş yglan edildi. Geçiren oýlarynyň soň Altnasır 24, Ahal 22, Şag adam 18, Aşgabat 17, Köpetdağ 16, Merv 13, Neftçi 10, Energetik 8 utuk bilen ýarış tertipnamasyna degişli orlar eýlerler. Halkara gatnaşyklary Türkmen döwlet maliýe, energetika, Türkmen döwlet binagarlyk gurulşyk, telekommunikasiýalar we informatika, inженер tehnika we uly kommunikasiýalar institutlaryna, Oğuzhan adynaky inженер tehnologlar, halkara neft we gaz universitetlerine geçirilen ýarşlarda özara duşuklara uly orun berili. Paýtagtymyzdaky döwletliler köşkünde geçirilen sport bäsleşikleri ýurdumyzda sagdyn durmuş ýörükleriň rowajlanýanyny äşgär etdi. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şu gün 4-nji iýunda saat 20-den 5-nji iýunda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa mutlugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balqin vilayatyna azken bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan telesekunda 9-14 metr etken şemal öter. Hawa gecetine 19-24 gradus mayl, gündüzüne 34-39 gradus ıssy bolar. Ahal vilayatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan telesekunda 9-14 metr etken şemal öter. Hawa gecetine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Mara vilayatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan telesekunda 8-13 metr etken şemal öter. Hawa gecetine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Lewap vilayatyna az bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan telesekunda 9-14 metr etken şemal öter. Hawa gecetine 20-26 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Az bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan telesekunda 9-14 metr etken şemal öter. Hawa gecetine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, Demiraz Gunatardan telesekunda 9-11 metr etken şemal öter. Hawa gecetine 24-26 gradus mayl, gündüzüne 39-41 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 5-nä magnit hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.